Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Bugünkü bizin qysgaçyk söhbetdeşligimiz bundan iki gün ozal aglan edilen Emelli İstihbarat Institutu arady boljuk. Hep maňa bu mesele boýunça bir topar ýerden jangly hat ýazdylar, halmyra da bir giňişlen düşündirip beräsen şu meselelerni. Bolur watandaşlar, häzirlikçe qysgaça aýdyp beren, soňra Bu gurrum giňişleň söhbetdeşine ulu maslahatymyzda saparağı bilen beýle kiritle bilen geçirjek gelejek duşuklarymyň birini hökmän dep geçer, aýdyp geçer, dolulygyny düşündirip berer. Ýöne häzir gysgaça aýtsa Milli Istihbarat Instituty ýa-ni gysgaça MI2 bu ýa-ni Milli Howpsuzlyk Şuramyz bar döredän. Ene şoňa degişli hem bağlı bolup duran e, giyirliğin bir gorumu. O ne için giyirliğin Her bir devletin öz devletleri var, öz devletin alıp bariyam giyirliğin işleri var. O ne için gerek? Devletin ilkinci novotta devletimizin hovutsalığı için 30 Sonku otuz yılın devamını, e, Türkmenistan'a devlet sıram kalmadı, devletin hovutsalığı kalmadı, devleti koruyan yekı, e, e, yörüte gulluğun hiç bir temi işlenen. Güzulloncular olsun, beylekiler olsun, devletin bakbidini korumalı olsun, esasana mehemen işgarli. Hiç birisi öz borcunu devletin, halkın, milletin önüne yerine yetirenek. Sonun için biz tada Turkmenistan'ı tada çok kurmakçı, özüm düyüplü kurmakçı, yine düyüplü kurulayan sebeplerinin birim, yani kurarlarının birim, yani kayçimel mi iki. Näme üçin gerek boldy? Bunu tarihi gatuly watanlar aw geçen 30 ýylyň dowamyny Türkmenistan garaşdyrlygy çykyl we SSR ýykylandan soňra Türkmenistanyň e milli howpsuzlyk gullukları e aw halkyň we döwletiň bahrydyna daýly diňe bir adamy bir diktatorň Ya da hakimede bası varan bir toparın bakhvidini işlap geldi. Şunun kuyuna çöldüm işlap Bunların eden e, cenayeti e, devlete getiren peydatından münesse ağır. Aş onun için bir e, tarih Türkmenistan'ı kurmalı bolumuzda demek düyüklü meselelerin birim devletin ve milletin hopsuzluğu ve qorawı bolupdur. Şuun kun özünüz görüp otursunuz, ana seredin taşta urakta bolup geçen zatları esasannemen Afganistan'ı e, misal getirmek şöyle. Iı, sol yağıdan ya sol yağdaydın ya sol yalından ya sol urustan korunmağı bizde näme mümkinçilik bar. Döwlet näme iş edýär bu bu barada. Halk bilen näme maslahat edilýär? Parlamentde haýsy meseleler çözülýär? Döwletiň giýilýän gurluklary bu barada näme ýa-ni hiç alyp barýar. Hiç bir hiç alyp barlanak watanlar. Onu da sovet namı hükmünden öwürdiňiz, ýazyp e, e, otursaňyz, aýdyp otursaňyz, ýene soňky 2 ýylyň dowamyny Türkmen e owgan serhedini näçe san bizim eserlerimiz atylyp öldürildi. Han olaryň galyny soran hökümet ýa döwlet, hani girlen gollukların alyp baran işi, o özenäçileri jazalandyrmak üçin hiç bir zat ýok. Ene ikinji tarapym döwletimiziň öz içinden dören düşmanlar bar halkymyza garşy. Ýöreýte iş alyp baran adamlar. halkı ılımsız, bilimsiz koyun. Yani dönükleri var, cenayetkarlar var. Halkımızı yaşlar, cuvarları, yani tosuncu yılın başlarından gerayin belasına oturduğun cenayetkarlar var. Halkı yani, yok etme için yer yüzünden. bir usul. Yani ki bugün kanı, lellimin kamandası var. Yani milletin altmış götürünü yurdun daşını yesir sakla oturun. Yurdun içine salman. İçinde akıllarının dürlü keselçilikten ana yani, yok edip otil. Sonun üçin şu zatları doğru dürüst baka vermek üçin, şu zatların önünü almak üçin, şu e, şu cenayetler eden adamları tut çogap karşılığını çekmek üçin yine şu kurluk döredildi. Bu kurluk kurluk yan kaydı sunmayalı yani bizim <coughs> şu e, milli hukukçuluk şuramız var döreden tadirdi. Şonu değişli vurdu. Şonun döreden gorulması. E, Şo tağım hasabat vermeli. Milli, yani Hukuksuzluk Şurasını kim giyirip bilye? Birinciden, giyirci adamlar, meclite, tazi Türkmenistan'ın meclisinin başlığı, Türkmenistan'ın e, gelecek premier ministeri, e, Güyücullonca ministerlerden yankı bir e, işler ministeri, gerek varsa daşar işler ministeri, adalet baş prokuror, bir nä şawy beýle kadamlardan ibaret bolup biler. Onsoň ýa-ki şol çuqurlugyň me ikin ýol başlasy şu şuradan öwrüne ýa gerek buyruklar alyp we şu şurada edeni işler barada hata wetdir. Bu işler elbetde halk halka radioda ya televideni de qaziette aytıl berilən ya ol nə yani işlərdən ibarət olub qırar, mən açıq tərəfini aytıb bərəm. Məsələn, dövlətin baş prokuraturası bizim Süleymanın e, dəftərini yazılan adamların fəno ətrafını, soburun edən cinayətlər ətrafını, Interpolu, yəni halqarı polisi ya axtarış bölmünü Hatura diye ene şu adamlar Türkmenistan'ın territoriyasını öz halkının karşısına şu riyali genosit ve cinayet amal ettiler. O bir şuların subutnamesine şulorda ne var? Ene şu adamlar yurdun daşını istenlik devlette yaşattılar. Şuları tapın yerinize bir de devlete <-Sawa> kaytarıp verin. Ve şuları Ondan şu yankı mi iki sulor axtarib başlaya dünya yüzünde. Yaysı devlette olsa da. Tapılan yerine şu devleti arzı yazılıyor, korkuzılıyor. İni sulun eden cennayet, ini de yaşayan adresi sulor kaytarıp verin. Demokratik devletle hiçbir <laughs> sen olur yal cennayet kar saklamaz, idine kaytarıp verin. Yok, bunlar başa at bilen giyilgenip o devletlerde de giyilgen yaşat beren bolsa onu bu kulluğun yol başları öldür çözür mesela ne edip olur tutup getirmeli ya yerine yok etmeli. Yani bir e, vatandaşlar bu dünya praktikasını birinci gezek ikinci gezek edilen e, işler ya tadilikler. Şu işi şu real ağır işi ya şu real ağır cinayetin cevap cevap aktarış işi bilen mesulun bir İsrail'in devleti. Barpa ol urus 41-nji ýylda başlap 45-nji ýylda utardy. Şol urus döwründen Yewrey halkynyň garşysyna edilen genosid, ýa-ni gyrgynçylyk, häzir şoňa gatnaşan adamlar, şo taýda goý türme saçysy bolsun, ýa türme başlygy bolsun, ýa egini pawarlysy bolsun, kim gatnaşan bolsa şol halky ýok etmeli. Şolaryň hemmesi şuň kuny Tapan ýerinden de şolary jazalandyrylýar. Ýa suda berilýär, ýa-ni

islenlik dövleti xatu uradar, ina su cenayatçilari idina qaytarib berindir. Olorungan borci qaytarib berindir. Ederlerim sonin. Eger olor ödini, dunyada, o e, e, yanqi, xalkari e, qadi kanunlarini boyinigyan dövletler e, hukmini, ya qol chekin, xalkari e, kanunlarini ixtivarligini e, suudet chek bolsali, bedin dövletimizde, xalkimizin qarsilini cinayet eden adamlar kim mallarlığını da aytırıp bermeli bu. Solamadılar. Yine şu arada döre dürlüsü yine yankı mi iki. Yine e, nahili e, terzi e, işler. Elbette o e, yankı öz ömünlü koyulun boğuşları, vazifeleri yine bir kulluk yerine yatırmeli bu. Onu hal kaydılı verdilerine, onu yan kaydısını meali Süleyman'ın defterine yadılan ahli cenayetkarları, prokuror, sulor <laughs> var iş geçir, materyal topla, yine, beriye ellerine, olurum, sol ce, e, e, cenayetkarı tapmak olan Şu yerde, Berlin Foro esası da, e, Türkmenistan Konstitucasına tabiyyilikta kurulun, sulor, sulor, <laughs> Янки бидын Миллі Хоуптулык Шура ма дам Конституциян асасынна. Онын дурадам, янки, ми иксам Конституция лайклыкты. Яны, оларын, хак хукугу чаяклендрилмия диян, бир жүмлі вар, шу так, үнс варин, ұна ахил чаяклендрилмия. Тияп, олар, юрдын дашынны, янки, гейденіп, қачып бирын тапып, ахтарып, getirmak yol bilen tapik Nahil yorlun olur cezalandırı eğer olur <laughs> gelirler <laughs> perilmezse başka at bilen familiya bilen yüz keşmini ütköden bilen ya oğluylarını geçiren de nahil Türkmenistan'ın oğurlan baylıktan. Yine şutaydı çarplandırılmaya değilleni Türkmenistan'ın öz için nakı kanunlu bilen çarplandırılmaya. Yönü şol berilen yankı buyruğu gör közmeni yerini yatırma şu kulluğun borcu var şolam edilen. Beylik devletlerde de edilip otur. Hani Angliya'da da şeyledir. a ətra edilen de seyledir Amerika'da da seyledir Hayatı devlet alsa öz qızlyq qolluqları vəziyətini bir kempir berjay edir. Yəni bizim o ömki postsovjet genişliğində o 10 nəs devletin içində in solorun yarsının köpüsünün hələ suun şelli şurdugun hərəkət edənə səbəb nə üçün? Sol dövlətlərin başını ya depesini oturan rejimler diktatör rejim ya aftaritar rejim ya da öz halkını oğurlayıp oturan ene bir topar cinayetkar toparlar. Şon üçin ene şu gizli öz borcunu doğru dürüst yerine yetirip bilenler. Biz bolsa şunu täzeden täze Türkmenistan'ı yola koymak bolýar.

Ene gifka çaysa vatallar, vatandaşlar şu loryali yardı. Ene yenen bir mesele var, şu taid ikisini bile aydıp beri. E, i̇kinci mesele Oğanistan naki yardı yardı. Ene yali. Taliban, ene oğan gona golay bari, sol bütün devleti basi bali, yöne devleti dolanrıp bilinat. Hiç bir struktura işlanak devleti. Ene görüp durdu. Ene görüp durdu. Ene Yani o hakimedi almak bir bir yerde yani hükümeti hakimedi dolandırmak başka bir yerde. Yani şu hakimedi devleti dolandırma bular okuyup su olup çıktı. Devletin hiç bir pudu işlerini. Bular elini öymeyi aylanıp sol yani hükümette işlerini adamlar mezur edip sonra ömesinin borcunu yerine getirecek böyle. Getirmek için. Oğulları mı netmek için Ine dolup Rus saytsa paralys vlasti diýdi. Häkimädin ýanky bu ismadlygy. Ismad kesele getirýär ine şol. Ine paralys. Dişat işlerini howansan. Ha samolýotlar hem şonu. Dinä şol aeroporda Amerikan goşun goýýar diýmesen, şol aeroportun daşyny hiç bir ýerde hiç bir pudyk işlerini hem meşgulat öz akymyna gidip otyp edenetdilip. Bu häkimädin pudyklary edaralary Şonun üçin bizin şu mahal öňden görjülükli ýagdaý bilen gurýan wagtly hökümetimiz ýa geçici hökümetimiz şonun üçin gurulýan ýangy bir bizin howpsuzlyk şuramy şonuň üçin gurulýan me iki bizin ýangy ýurda baramyzda berjaý etjek bolýan meclisimiz hem meclisi gurujy meclisimiz hem meclisi şu wagtlaryň hawasyň edenetdiligini urdum şaýlygyň öňüne almak üçin öbür inne bilen quyu gazlan ýaly iş bu gün nälik gün her her günne 20 saat işleseň hem iş ýeterli. Şoň üçin ýurtda haýat bolmadygy üçin biz kadrlaryň gözlegini her bir adamy iş başarjak ýerini dogry durup oturtsak, şol mehanizm täze Türkmenistanyň mehanizmi işläp başlar. Bolmasa ýok. Ene yani, şonun üçin seleksiýa diýse, ene taýlap, yani, gowsunyň gowsun taýlap, oglanlaryň, gyzlaryň, ýigitleriň, ýanalaryň, ulularyň, ýaşlaryň hemmejiniň içinden şo iş başarjakly, okuwy, tejribeli seni howa. Kömekçi şol işde kim boljak, yani, şolary taýlap getirip ýer-beýer oturdyp Elbetde bir günüň, 10 bir ýylyň meşidel bir 30 ýyllap ýurdy ýygyp gelipdirler. Görüp yani, ilatymyň <laughs> 90 götürüm <laughs> ýokary bilimsiz galdy. O o 10 götürüm bilim aldy diýanym bol gatdy kağyz elinde. Oň içinden hem ýene 1% haqiqy ilimlisi bolmasa, galany diň şol para peşgeş berip okuw otorlar. Juristleri uçtan tutma, braşları tozan nokkudu götürüp, onun o devlette, nereden gözgün tertip ya, ösüş Biz şu zatların kökünü palta urup tazedir. Biz doğrudanım hakikaten küllön dikelmeli, nolun. Çünkü doğru sirib, ayırıp yerine taze mekanizmi oturtmalı. Şu mekanizmi doğru dürüst oturtmasak onu de üçüncü diktatörü emele gelir. Şunu doğru oturtmak için şu mesele düyüplü düşünüyen adımların katlaşmağı gerek. Düşünmeýänem bolsa öwrenmek gerek adamdan. Okamak, öwrenmek, bilmek aýypdyr, watanlaşyr, haýsy ýaşda bolsa da. Şu ýaşda da menem okap öwrenip wakyn bir toparda dep. Ol ýöne öňkü bilenim bar, şol ýeterlik ýok, ýeterlik däler. Dünýä ýetgäp dur, her gün, her saat. Şonun üçün e, şu zatlardan baş alıp çıkmak üçün kan okumak gerek, kan bilmek gerek. Ya bilirmelerin diyalarını dinlemek gerek. Şu so taydan öğrendiğinizde gereğinizi alıp kellerinizi salsanız, al, yüreğinizi uysanız, yani şonun netice olur. O olowan başsyny näme ya o taýgylgak gidel bulowan başsyny näme diýen bar meni munu hesele hakyly ýa el çarpy yok, beýleden fiýatat beýdip edilmeýär devletin beýdip gurulmaýar gaty duýup seretmek gerek bu meselelere Indi şu yerde men hazır başlan şu qıysqaça söhbet etdi tamamlay. Nesip bolsa ertä buyurun saparağa bilen yana da şu söz bilen söhbet etdiğe çıkar. Onun şu taýda näme goşmaça sowra berjek bolsaňyz indi şu ýere ýazyp goýun. Awu ýa şu ýere ýazyň men jogap hem saglyk sagatyrym.